Ojorazya hususi kärhanasynyň hödürleýän Saragys, Mari, Serhadabat ýokary tiýinlikli awtomobil ýolunyň tatlamasynyň esasy ylham çeşmesi Bahraman arkadamyzyň 2010-njy ýylda integrirlenen multimodal üssaşyr ulag ulgamy lazorit geçeligesini döretmek baradaky başlangyçlardyr. Ewraziýa iklimi we sebit ähmiýetli bu ýokary tiýinlikli awtomobil ýoly Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa we Türkiýe döwletleriniň arasynda 2017-nji ýylda Lapis Lazuli halkara ulag geçeligesini döretmek barada gol çekilen şertnamany durmuşa geçirmekde öz sallamly goşundyna oşar. Lapis Lazuli ulag geçeligesiniň ösürilmegi Türkmenistanyň sebitdäki söwda we üssaşyr merkezi hökümini ähmiýetini güýçlendirer. Bu täze tatlamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek möhüm orun tutýar. Bu tatlama iri maýa goýum edaralary, global sanawlara girýän iri kompaniýalar ulu gyzyklanma bildirýärler. Ojorazya hususi kärhanasy bu tatlamanyň taýýarlyk işlerini hem-de birinji tapyr işlerini öz serişçileriniň hasabyna meýilleşdirýär. Geljekde Türkmenistan dünýäde awtomobil ýollarynyň üssaşyr geçergeleriniň merkezine gürler.